Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň ýylydyş desalaryny gyş mewsümine taýýarlamak boýunça mundan bir ay gowrak wagt öňberen tagşyrygyna garamazdan Aşgabatyň köp gatly jaýlarynyň aglawasynda ýylydyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Indi iki hepde gowrak wagt bäri paýtagtyň Parahat 1, 2, 3 we 4 etrapçalaryna köp gatly jaýlarda ýylydyş ulgamlary gyzmaýar. Howanyň temperaturasy gijelerine 1-0 gradusa çenli ýetýän şu günlerde jaýlaryň içi buz ýaly diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy Amanmurat Bugaýew 27-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýaşaýjylar ýylydyş ulgamlarynyň işlemeýändiginden şikayet edip, ýaşaýyş jaý müdirligine ýüzlenende jogapkär resmiler köp gatly jaýyň ýer zeminindäki dukan eýelerini tapaly bökdönçlikleri düzeder diýip jogap berýärler. Ýaşaýyş jaý müdirliginiň işgärleriniň aýtmagyna görä geçen asyryň 80-nji ýyllarynyň ortalarynda we 90-njy ýyllarynyň başynda gurulan bu jaýlarda ýylydyş ulgamynyň bu aýlanşygy talaba laýyk ýola goýulmandyr. Şol sebäpli bu jaýlardaky ýylydyş ulgamyny ýer zeminlerdäki krantlaryň suwuny açmak arkaly gyzdyryp bolýar. Ýöne bu çäre amala aşyrylanda da jaýlaryň diňe demirazyk bölegi gyzýar, ýagny otoglaryň ählisindäki ýylydyş ulgamy işlemeýär. Ýaşaýjylar şoňa hem razy, ýöne şu hem ýerine ýetirilmeýär diýip habarçy gurrun berdi. Şeýle-de habarçy bu ýagdaýa paýtagtyň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji, 6-njy, 9-njy, 10-njy we 11-nji mikroraýonlarynda hem duş ýelse bolýandygyny aýtdy. Ol bu ýerdäki ýylydyş ulgamynyň merkezi jaýlarynyň geçen asyryň 60-njy, 70-nji ýyllarynda gurulandygyny we şondan bäri olaryň täzelenmeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. 22-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň häkimine ýylydyş deshalaryny gyş mewsümine taýýarlamak hemde halkara çäreleriň öňsirasynda Aşgabatda arasaçylygy berk gözegçilikde saklamak boýunça taşyryk berdi. Adatlyň habarçysy 1-nji 10-njy noýabr aralygynda paýtagtda geçen agyr atletika boýunça dünýä çempionaty döwründe ýagny howanyň temperaturasy 20-25 gradus maýly bolanda Parahat 1, 2, 3 we 4 etrapçalarynaky köp gatly jaýlaryň ýylydyş ulgamlarynyň kadaly işlendigine, ýöne halkary çäräniň tamamlanmagynyň edil ideýany ýylydyş üpçünçliginiň gaýtadan kesilendigini belledi. Türkmenistanda ýaşaýjylardan kommunal hyzmatlar üçin şol sanda ýylydyş ulgamy üçin her aýda 1 metr kvadrat meýdan üçin 10 teňe төлek alynýar. Emma muňa garamazdan häzirki wagt adamlar gaz ýa-da elektrik peçleri ýakyp jaýlary gyzdyrýarlar. Galyberse-de ýaşaýjylar 1-nji ýanwardan başlap ýeňillikli hyzmatlaryň ýatyrylmagy bilen özleriniň iki ýagny birinjiden işlemeýän ýylydyş ulgamy üçin döwlete төлek tölemeli, ikinciden öýi gyzdyrmak üçin sarp ediljek elektrik togy ýa-da gaz üçin çykdaja etmeli boljakdyklaryny aýdýarlar. Soňky ýyllarda Türkmen prezidenti Berdimuhammedow ýurduň ýylydyş ulgamynyň üpçünçligine birnäçe gezek näýilelik bildirdi we munyň bilen bagly döwlet resmileriniň birnäçesine käýinç yglan etdi. Emma muňa garamazdan energiýa resurslaryna baý Türkmenistanda gyş aýlarynda ýylydyş üpçünçliginiň kesilmegi bilen bagly ýagdaý häli şindi ýüze çykýar. Geçen ýylyň dekabr we şu ýylyň ýanwar aýlarynda Aşgabatyň merkezi etraplarynda ýaşaýyş jaýlar uzak wagtlap ýylydyşsyz galypdy.